ikinci nokat.com. Bökemedze show. Överin bilen gur emme sagatlamy. Sen bilen oyanıp, sen bilen batayın men okulara. Goy söýgüýmiz ılham bolsun başgalara. Doğru wagtda, doğru yerde sana duşanyma. Mün şükür. Sana nämeşinen hoşmadım kam, bagty gözläp ýörkem. Men söýgänini paraşdymken, geldim itgedidim ýem, itgediler özüme göre ýatbol. Bu durmuşy ýalňyşy bolsa, dide ýatsam. Senin yüreğime döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin görüşüne döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Sen çınlanam hatsın, görýän mende has şuňdaky zatlary. Kelläm bilen oňuşmadyk wagtlamam fendäli diýip gujaklaýan, aýsana nädip çylaýan maňa. Bu söýgü dälle näme? Men göz ýetirdim saňa duşmak tötenlik däl ol. Ýolumyzda diňe gülläldi kenem kän morýony möhüm däl o zatlar. Sen ýanymda kaň. Saňa nämeşinen hoşmadım kam, bagty gözläp ýörkem. Men söýgänini paraşdymken, geldim itgedidim ýem, itgediler özüme göre ýatbol. Bu durmuşy ýalňyşy bolsa, dide ýatsam. Senin yüreğime döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin görüşüne döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin yüreğime döneyim, döneyim. Seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Senin görüşüne döneyim, seninki, sen yüreğim ben ödeyim. Maňa bir sen düşünýäňe, bir derman bolup bilýäňe, janyn biter seni söýýäne, senem şeýle onu bilýäne. Günüm aýym, owadan jam malayım. Günüm aýym, gülüm aýym, kucağımda yalanayım. Karaca karaca gözleri aşık edýär meni, çalaca çalaca ýygyrşy däller edýär meni. Söýgü duzuna düşdüm, sana kän garaşdym, arzu etdim seni, arzu etdim seni. Günüm aýym, owadan jam malayım. Günüm aýym, kucağımda yalanayım. Mehirlice yüzün nuri, yatlatır yâzi bahari. Gözlerim zari, sen boldun ömrüme mani. Günüm aýym, owadan jam malayım. Günüm aýym, gülüm aýym, kucağımda yalanayım. Karaca
karaca gözleri aşık ediyor beni. Çalaca yığır şey değerler ediyor beni. Tüyüdüğüne düştüm, sanırken karaştım. Arzu ettim seni, arzu ettim seni. Günüm ayım havadanca malayım. Günüm ayım kucağımda yalanayım. But I dreamt of San Pedro, just like I never gonna knew the song. Young girl with eyes like the desert. It all seems like yesterday, not far away. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And when the sun was late, the sun would set so high, rip through my ears and sting my eyes. I fell in love with San Pedro. Warm wind that carried on the sea. He called to me, te dijo te amo. I prayed that the days would last. They went so fast. Tropical, the island breeze, all of nature wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And when the sun was late, the sun would set so high, rip through my ears and sting my eyes. Ömsüm yanarın ödüm, bolsun sönürün ödüm. Taparmaka yitirilmedi. Yayladandan diňe kof eder şuvat acı kakyan. Seni yatlamacak bolup bakana tapyan. Kete başaryan, kete delir elime men ödümün alıp baryan. Akıl millik yönü şuvat yürek millikten. Yılgır yanım bolsam kelle kene ördükten. Men yenillim yönü anan senken yendikten. Yokluğun uğraşıp boncuk yalı innikten. Ömsüm yanarın ödüm, bolsun sönürün ödüm. Taparmaka yitirilmedi. Yatlamalarımızı dörüp Bolmacak zat İkimiz yakmini Sorulun barı doğru Yöne yanlış soğuk Yanlış soğuk Bolmacak zat İkimiz yakmini Sorulun barı doğru Yöne yanlış soğuk Yanlış soğuk
kof eder şu at acı kakyan Seni yatlamacak bolup bakana tapyan Kete başaryan Kete delir elime men ödümün anıp baryan Akıl millik yönü şu at yürek millikten Yılgır yanım bulsam kelle kene vurdukten Men yenillim yönü anan sen kim yengdik del Yokluğun uğraşıp boncuk yalı innik del Önsün yanarın adım Olsun sönarın adım Taparmaka yitirilmeli Yatlamalarımızı darıp Bolmacak zat İkimiz yakminni Sorulun barı doğru Yöne yanlış soğuk Yanlış soğuk Bolmacak zat İkimiz yakminni Sorulun barı doğru Yöne yanlış soğuk Yanlış soğuk Yurdum Tanrı'nın nazar salan diyarı, yağdarım bol, kışlarım bol, sabahım bol. Oğul Han'ın korukta tağın duvam Türkmen ilim, sen aman bol, aman bol. Nurdan dörep, nuru çımıp otuyorsun. Nurlar yurdu Türkmenistan'ım benim. Arka dağın payakasının pancarla parlan yurdum. Türkmenistan'ım benim. Esselamu aleyküm ediz adamlar, hurmatım ihmalar günüydüğünüz hayırlı olsun. Bugün hemmemizde meylim oluşuyalı, koyunu 360 pirliğin. Keramatlı toprağımız, erellerimizin, pirlerimizin yaşap geçen toprağı gününü korun. Yıldız Kazapaniyan kadim könürgüncümüzde Aşirifların Ağdiveri maşgalası. Yani Aşırağımızın yanın geleceğimi üygörüyen perdenini bizim oldu mehriban dostumuz ulus ilin arasında bir tanılayan yigitlerimizin biri Seyit Murat öz sayda peşen söver yar Aysulu bilen durmuş toyun söyleye şeyle bağıtlı mehribanlar hem beğendi, hoş gördük, hoş gelin saymadan. şu münasibetli mehribanları Daştan yakinen gelen mehribanlarımız ekliniz bereketli Türkmen toy taşanın başına hoş gördük. Gelin geçin oturun ornaşın işlerleriniz açık olsun bağıt toyun toylayan Seyit Murat girmeden Aysulu gelimizin yüreğine azayba udan ardılar tanıyer bizim Elimin ehli kovuluklarını yaşlarımıza toy gününü yürekten dileyer. Bağıtlı olsunlar, bağıtiyar olsunlar. Mıyıkman için madam asıktır satsak, mıyıkman için giyinin asıktır kusok, mıyıkmanı Türkmenin kadarı kusok, gelin toy tasağının başına gelin, toyumuzun hormatlı mıyıkmanı olun. Gününüz günlüğünüz hayırlı olsun mehribanlar. Elbette yine de sadece minutlardan Koşuk umuryanı olan yaşlarımız Seyit Murat ve Aysulu'm bizim aramızda olur. Yaşlarımız gelince bir neyse bağışı sağlanları katlaşak. Koşuk bağışlarımız var. Öz kesifkarının ustad yigitleri hemmedim. Her günün bir iyisi var diye yani bugün de bağışlarımızın bir neyse'sini dinleriz mehribanlar. Toy taçaklı ediydi mekan. Bugün toyunuz kutlu olsun. Coştun aydım, coştun mukam. Bugün toyunuz kutlu olsun. Deryaların coşkunu değil. Gögüllerin hoş günü değil. Bağıtımızın bu uçluğu değil. Tutyan toyunuz kutlu olsun. Hürmetli ihmallarım, mehribanlı oğulları, arkadaşı, kardeşimiz, kardeşimiz, Ustad Alparcı gidimiz, Merdan Ahmetov'un, mehriban inisi olya Seyit Murat gidimiz, şu münasibetini Merdancan, toyları kutlu olsun diyetimiz geliyor. Kaynağatların kutlu olsun, canınız sağ olsun. Ağdiveri maşgalağınızda, ilinizde, gününüzde toy olsun toyların. Arkadağlı serdarımızın sayesinde de devamlı olsun. Orada mehribanlar gelin yaşlarımız gelince bir neyse meşgul aydımçılarımız var toyumuzda. Dinleyelim, lezzet alalım toyun hormatlı mehribanlar var. Yeni bir gıdık Seyit Murat ve Aysulu'nun toyunu hem beğendi. Hoş gördük, hoş geldiniz. İşleriniz açık olsun ediler. Kadir yaşlarımız karşılayan şaşırdı. Bizim meşgul aydımçımız Resul Kursan bir söygü temasına, söygü mukamlar aslında hem de Halipar'ın repertuarına Türkmen halk aydımları dinlesiz mehribanlar için dinleyen lezzet alın. İşleriniz açık olsun. Yanında, bucaklanımda, arkayın bol yarın bolsam yanımda. Kemuklanımda, o yanımda, sesin yanın ya kulağımda. Yüreğim, yürücüğümün, hesiyetimizden, seviştiğim yarış ya.
Titrice dişleri yari Her gülün iysin senin iysin var Senin elçe seytemem menin üçün Bilece boluluyum insanıdır Yekelikten bizar Her gülün iysin senin iysin var Senin elçe seytemem menin üçün Vah bilece boluluyum insanıdır Ömürlük bulmalı yar Yüreğime adını yazdım Bir senin için, sevmem için Gecelerini köçende gezdim Canım seni görmek için Vah yüreğime adın yazdım Bir sen beni sevmem için Gecelerini köçende gezdim Seni görmek için Her gülün iysin senin iysin var Senin elçe seytemem menin üçün Bilece boluluyum insanıdır Yekelikten bizar Sen bir titrice dişleri yari Her gülün iysin senin iysin var Senin elçe seytemem menin üçün Bilece boluluyum insanıdır Yekelikten bizar Her gülün iysin senin iysin var Senin elçe seysem menin üçün Vah bilece boluluyum insanıdır Ömürlük bulmalı yar Yine de ellerde güller Geçip dur ince güller Meni yar özüne çeker Öyümüze baryan yollar Yine ben öz duygumu Gizleyen senin sevgimi Bilsedin sen cana canım Belki çekmezdim gayrıyla Senle yarın daştın boyumu Ursağımda sessiz sevgi Baksana geldi delirme Gözlerimde aydın duygu Bilim o sebebineme Yetmedir kim men özüme Ayda bilmen sevgimi Seyredip kara gözüne Ey Hudayım bir gayratı Aydayın ona barzatı Yoksa beni deli diyer Bursaktaki sessiz sevgi Senle yarın daştın boyumu Bursağımda sessiz sevgi Baksana geldi delirme
taştın boyumu Kursağımda sessiz sevimi Baksana geldi delirme Kursağımda sessiz sevimi Sayladım ayrıca el yolunu Yuvudup yağladım yalanlarını Özümdür öğütmedin yendireyi Sensizim var ya bardak gülü yani Yürek soğudu bardağı ödüm güzeli İstesen söy, istemesen söyleme Gıdıklı derindi beni katı görme Önümde çıksan tanımadım sen değil mi? Öyküme derindi yanında günere İstesen söy, istemesen söyleme Gıdıklı derindi beni katı görme Önümde çıksan tanımadım sen değil mi? Öyküme derindi yanında günere Özüme verip kurbil sorağı Dövün yüreğim seni yorar mı? Tededen başladım durmuş yolumu İslamok sen bile güvenmem Yürek soğudu bardağı ödüm güzeli İstesen söy, istemesen söyleme Gıdıklı derindi beni katı görme Önümde çıksan tanımadım sen değil mi? Öyküme derindi yanında günere İstesen söy, istemesen söyleme Gıdıklı derindi beni katı görme Önümde çıksan tanımadım sen değil mi? Öyküme derindi yanında günere İstesen söy, istemesen söyleme Gıdıklı derindi beni katı görme Önümde çıksan tanımadım sen değil mi? Öyküme derindi yanında günere İstesen söy, istemesen söyleme Gıdıklı derindi beni katı görme Önümde çıksan tanımadım sen değil mi? Öyküme derindi yanında günere Rus. Han toyunun hormonlu mehmanlar, toyunun sebepkari, Zeyt Muralşanlar, aytırı önemli acayip produktlarda öz aramında qarşılayın. Toy sebepkarlarımı geliyor. Toyunun ovadan yaşları. Atla batıp, heykün yürüp, yaşlar geliyor aramında. Bütün dünya nurun seçip, yaşlar geliyor aramında. Han toyunun sebepkarları, ovadan yaşamını, örtürüp sabıklımın akşamın haç ediyor. Sebepkarlarımız bağıtıyar olsun. Toylar toylasına. En soğuklu produktlar devam ediyor. Edin mehmanlar örtüp sabıklımın akşamın haç ediyor. Berekeli akşamını karşılayın soğuklu produktlarda. Görüngüsü ay geliyor, görüngüsü gün geliyor. Birbirine münasip, ovadan yaşlar geliyor. Bilbil bilen gülü geliyor. Zeyt Muralşan bağıtlı bağıtıyar ol. Toylar toylasına, soğuklu produktlar devam ediyor.
Yaşamada bana tabi veriyen. Ehe. Yüreğini yad edelim bunu şadiyan. Ya tazedir varlarıp elleri, sayradıp dilleri, aydan aydanı. Üstün taşındı her kım, deve dilsinler dünyada baklı yaşar. Öğlenyen çok yanrif, yüreğin toyna kanına. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, mutlak gelin toymadı. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Ele bir verip ele gel bilece balık Kur'an'ı. Bazı aydınlar aysın, şadiyan sazlar bilen hevin bersinler. Hani mihmanlar durmasın, aylanıp güç etsin, levgin oynasın. Üstün taşındı her kım, deve dilsinler dünyada baklı yaşar. Öğlenyen çok yanrif, yüreğin toyna kanına. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, mutlak gelin toymadı. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Ele bir verip ele gel bilece balık Kur'an'ı. Üstün taşındı her kım, deve dilsinler dünyada baklı yaşar. Öğlenyen çok yanrif, yüreğin toyna kanına. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, mutlak gelin toymadı. Ya toy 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 toy, bugün bizde toy. Elini verip ele gel bilece balık Kur'an'ı. Gelin dostlar toymuza, baktan dolu öymüze. Toy toyları bilen, şoğun aydım saz bilen. Gelin dostlar toymuza, baktan dolu öymüze. Toy toyları bilen, şoğun aydım saz bilen. Toydur bizde davara, yağlar kışlar bahara. Açıp verdin saçalı, biçme sücü seçeli. Toydur bizde davara, yağlar kışlar bahara. Açıp verdin saçalı, biçme sücü seçeli. Gelin dostlar toymuza, baktan dolu öymüze. Toy toyları bilen, şoğun aydım saz bilen. Gelin dostlar toymuza, baktan dolu öymüze. Toy toyları bilen, şoğun aydım saz bilen.
Berekella sağolun tanıdığını yaşamalı berekella bağışı sağdanlarımız ada oğlan bilindiğin anlatın. Yine soğuklu produktlarda hormatlı acayip produktlarda Esselamu Aleyküm ettiğim mihmanlar oğudan akşamın hormatlı mehribanları yine hemmemden meylim olşarı Göndergöz etrafından deriyanıqday kamerasının anağırı oğutunda yani asır ağaman söyledi yanıl geleceğimden devletli devranlı olacağında ulu sahatlı olda var. Bir de buranın isatçı yapkarları yani asır ağamız yanıl geleceğimden iyi koruyan prezidentlerinin biri Feyt Muratcan söyledi Töyön yarı ayetleri ugelin bir kıyaslara İsini sırık durmusunda itilmedi bağıt ardı ediyaz yaşamadı bağıtlı bağıtıyar olan bağıt durmuş ardı ediyaz en füze ardı olur dedi yaşamadı Feyt Muratcan Töyönün menen bağıtlı bol bağıtıyar bol en füze portatlar dedinki olsun toylar toyul olsun yine soğuklu portatlarda oğudan asanlar birden oturan edilme ihmallar ardada mihmallarımızı her verinin toyluğunda hoş gördük yine soğuklu portatları yaşamının bağıtlı portatlarını oğudan portatların birden oturan edilme ihmallarımızı ardada mihmallar sürdü hormatlı diyen Feyt Muratcan'ın hormatlı ağatı Örabay ağamız söyledi Yegani bir dağımın mümkün modu acayip portatlarda aramında çağırıyaz. Oğudan portatlarda, oğudan yaşamını koşulan koşu yaşamını, mehriban yaşları tutuyan, bağlı, durmuş toyda ve umutlar vermenizi. Toyda varamını asıp vermekliğinizi, her birininden xahiş ediyaz. Ana ardalı mehmanlar, hormatlı ağamız, Örabay ağa, bir dağımız mümkün modu, yaşamını, soğuklu portatlarda, bağıtlı güllerinde, tutuyan bağıt toylar ve umutlar vermekliğinizi, toyda varamını asıp vermekliğinizi xahiş ediyaz. Öz aramızda toy mikrofonuna çağırıyaz. Han hormatlı Örabay ağamız bir dağa dedi toyluğunda oğudan portatlarda, bağıtlı portatlarda Feyt Muratcan'ın bağıtıyar gününde her birinin hoş gördük. Bastına. Asır inim toyu kutlu olsun. Gelin ayağı düştüğünü hizmeti versin. Seytek el midama toyduk gelelim toyu açıklayıp ıglan ediyor. Barının iyi biçim oturmalı, toyu kovu sürmeli. Toydum olsun huzayım. Selamun Aleyküm. Toydacan hormi ihmalları şu gününe vilayetimizde Köyünürüç etrafında Deryalın kengeçliğinde ulu tiladan hormatlarını peydalanan aşir usulan başkalarına ulu toy, ulu davara aşir dahi toyun kutlu merak oldun. Bu da can gelin ayağı düştün, hizmeti buyursun. Bizim şu görür etrafından aşir dahinin yegelleri toyun kutlamaya geldik. Şu toyu görür etrafından katnaşıp bilmedik yegellerinin adından toyunu kutluyoruz. Kutlu merak oldu Hudaycan. Burada oldu Türkmençilikte ne söz var da daha düşen yer oldu. Şeydek degen dayı koşulup qarlık git. Hudaycan ayağı düştün hizmeti buyursun. Gelecek şuuller oğlu oldu qıydı ol toylana gelelin. Hemme şular ýaly oğlu örüp qyşgyrmak nesip etsin. Hem bilen öýüne hakyjabeler düşüversin. Mihmanları da akçı işlerlik ardı ödeyen toyumuz kutlu mübarek oldun. Sağ olun. Akıllı toyu katnaşan hormatlı mihmanlardan haişte ediyor. Ağamız anne bayağı hatırası için bel mutluluk demişler ediliyor. Hani edil mihmanlar merhum ağamız anne bayağımız mehriban Feyt Muratcan'ın kakadı
merhum aramıdan irgiden yaşalanın suyun bir mutlu mısık etmeyen hem yanından haç ediyor mümkün oldu. Ruhları şahat bulup zağlar cennetten elinden. Berekeli yaşamın. Oy merhumların çaylar cennet bolsun, ruhları şahat bolsun. Ne şoğullu pırdatlarda teyitler açan. Aytırı gelin, bağıtlı bolun, bağıtıyar bolun, bağıtlı durmuş ardı ödeyen, ardolu pırdatlarda edin mekmanları. Toylarımın açık bulan edin, toymanın sebepkaları sedem özümün atiplerine oturun ornosun bir tenlem. Toymanın ardılı mekmanları, toydan san birden oturun mekmanları, edin mekmanları, öngünde bolun ne anlamadan iyice çoturun isteden ve şeklini açık bolsun. Toylarına toylu olsun. Gelin dostlar, gelin dostlar. Toy taçağını, asın dostlar, taçıqtaqı ne anlamattan, iyin dostlar, isin dostlar. Den paylaşıp saatlığı, gelin qarrıyasına da ornunu dur doğulur. Toy taçağının basında. Müverekler bolsun, bastan toyuna da, sanlap durdun köşke iban sayana da, madama. Allah tetkili ömrü oyunda tutuyan toylarına müverek bolsun deyip yine acayip ardavlar ve toylarımız devam ediyor. Teyitmen atsan mümkün bolsa, teori yarın, töyün yarın teyitmen atsan, aytırı geldiğim yüzün açmanı dey, ulu mihmanlamız, edillemez, haşe diyanlar, şovkullu prodotlarda. Teyitmen atsan, aytırı bağıtıyar bolun, bağıt durmuş ardı ediyor, şovkullu prodotlar devam ediyor. Berekeli yaşamı, bağıtıyar olun, oturun ornaşın. Ne soğuklu pırdatlar devam ediyenler, pırdatlarda. Teyitmen atsan, devlette toy, koşu-koşudan geliyor. Bağıtını behegül kimin oğudan molsan, acayip ardağılar kalbına doluyar. Bağıtını behegül kimin oğudan molsan. Yine ne mi deysem, tedakta, çağa bilen güller bolun ocakta, artkan devlet bereket bolsun ocakta, bağıtını behegül kimin oğudan molsan. Teyitmen atsan ağdığını bir bolsun, yaşığın uduk. Araha düşmedin uduk. Ardı ödeyen, oğudan yaşaldı yine bir gedek. Bağıtını behegül kimin oğudan molsun deyip, oğudan ardağılar ben toylarımız devam ediyen. Toymanın soğuklu pırdatlarına, acayip pırdatlarına, bağıtlı pırdatlarına, Teyitmen atsanın kârdesleri, toymanın edilme ikmalları, şurada Pena Studio, video aparatlarımın oğulları, şuun Teyitmen atsanın toyunun hizmetine, canını sağ olsun, toylarına toylu olsun. Şeyle de hürmetli Halifamız Vazir Duran, şeyde şagirtleri, bağışlarımız, Şah Muhammed, Şanur, Hemra, an mihmanlar, bağışlar, şagirtleri, hem yanında toylu günü devletçan, hoş gördük. Yine alt barzılarımız var. Benim şagirtlerim var şurada Güneş Kaka, şeyle de hürmetli Türkistan, toymanın oğudan pırdatlarını, şoğullu pırdatlarını devam ederler. Bularım canları sağ olsun. Yine acayip pırdatlarda, oğudan pırdatlarda, teyitmen atsanları, aytılığın bağıtıyar pırdatlarının sayadı bolen edin mihmandamız. Her birinin toyluğunda hoş gördük. Yine oğudan pırdatlarımızda, yine toylarımız devam ediyor. Yine ardalı pırdatlarda, toymanın estrada bağışları şuyordu. Evet Hulcan, Selvi Kurçanova, toymanın edin bağışlarım. Yine tüyü edinler bilen toymadı, davaralı pırdatlarını devam eder. Teyitmen atsan, tüyü bilen ortaya çıkıp, tüyü tanıtı, Vans tanıtını yeri getirmenin haç ediyor. Yaşamının bağıt toyunun şanını yanlanayan, oğudan elinler bilen, toylarımızı, toymanın acayip pırdatlarını devam ediyor. Selvi Kurçanova, Ağdavalın belenten yanlatın. Şeyle de bağışamını kuvatsan, toymanın edilme ikmanı hoş gördük. Yine oğudan pırdatlarda Selvi Kurçanova'nın oğudan teyugadından attığına, oğudan yaşamını teyugadından çağırıyor. Vans tanıtlarları devam ediyor. Yaşamını bağıtıyar bolun. Bağıt durmuş ardı ediyor. Toylar toylu suya. Hemmeler için. Seyit Murat, Bankol, bir bakla, soğuda dünyada oğudan yaşa. Yeni gözlerinden
saylanıp gelir yüreği yelensin. Hele gözlerden saylanıp gelin yürek eğlensin. Ellenemezse yüreğimle deyip yıllarım senin. Sada gördüm men bu yüreğimi ıydımdaken gitsin deydin mi? Yattan çıkarman yüreği kazıp yanıma ken gelsin dedim mi? Hele gözlerden saylanıp gelin yürek eğlensin. Ellenemezse yüreğimle deyip yıllarım senin. Nerede olsan da yanımda yali izlep iyi görerim seni. Sana taraftır sevimim yoni senin onu daima beni. Kime gözlerden saylanıp gelir Yüreği yelen senin. ellenemezse yüreğimle Deyip yılların senin. Hele gözlerden saylanıp gelin yüreği yelensin. Ellenemezse yüreğimle deyip yılların senin. Yaşar baktı olun bir baktı yaşar. Oğudun dünyada oğudun yaşar Allah'ım. Bagıtlı olun, bagıtlı yaşan. Tekrar turup şükür etsin Hudaya, aman esen yatıp turanın için. Doğup geliyen günüydün asilgini şu zahanla yaşap yerinin için. İr tekerler nur yağırmış asmandan, yüydün nur solmasın. Ata baba şu mukaddes topraktan, ıkbal sizi, hergir, ayrı salmasın. Merhaban adamlar, hormatly mehmanlar, aziz doganlar. Bugünkü günde aşıramydan ýagny geleceğimin ýeki ýalyňyz ogly, ediň boldy merhaban dostumyz Seyit Murat bilen Aýturuň durmuş toýuna başladyk. Töwleme toýmany başlaňyza gaty gowy. Töwleme ine göçme toý mekanymyzda boş orun ýok diýlen ýaly. Elbetde bulan bir şu döwletde maskaran ulus il arasynda uly hormatly beren sarpadan peýdalanýar. Onuň aýdyň alamaty bolup durýar. Seyit Murat canım şu orskal döwletiň şu amraýyň elmadama dowam bolsun, görjeklerin gowluk, söýjeklerimizden prezident bolsun. Biz näme arzu edýärsiňde kankam şöýärdi. Töwleme hemmämiz bir gowy arzulary bilen gelip oturýarys toýun. Şoň üçin bir näse gutdaglar, arzulary bilen toýda baramy dowam edäli. Ine hormatly mehmanlar şu gıda varal toy münasibeti toyun owadan portoktor üçin bir wagtyň özünde bir näseni gutun ýokary derejeli ýadygar gadgalma okyply şäher medeniýetçiler meşhur Powiesen kollektiv ýagny Pena video toy studiýaň agdyr kollektiv şeýlede Maksat video agdyr kollektiv operator ýetler Turuçy termesiniň hyzmatyna da bolarlar. Ne hormatly mehmanlar ýaşarmadyň şanyna arzuwlar toy gutdaglary teýsinatçan ahir öýleniniň körpezanyň tawulsun. Ine Teyit Murat'ın mehkevan dostunu gelmedin edil boydoşunu
ul hormat bilen sahnamyza çagyrýan toýmada ilk jardylar ýigidin dostundan gelmeden mehriban boýdoşundan. Dosto näçe serpaýsaň adýaly. Näçe söýseň şonça üýp bermeli. Ýok durunyň gymmady arzany dost bolar, oňa janyň bermeli diýe. Gerek bolsa janyny berjegini mehriban dostlary bar Seyit Muradyň töwelemi goýanýas. Başlyna. Hormat bilen başlyna. Seyit Murad dostum Aysul bilen başlar. Aysul Seyit Murad. Köp sag bolun. Dost diýenim bolsun, dost ardulary hasyl bolsun. Maksatlar mara. Yadigarly sowgatlary, yadigarly soýgurlary. Ena foto hurositleri. Bagyt toýunyň gutlugy arzuwlary dowam edýär, hormatly mehmanlar. Dawaramyzyň toýmyzyň şowdan pursatyny mehman ataňyk ulugdy ýerler, hormatly mehmanlar. Aşirowlaryň, Ahmedowlaryň, başgalagdaýlarynyň bir azdan arzuwlaryň diýer häzir. Hormatly adamlar, biziň baş maksadymyz toýuň bir gyzykly şowhundan çagylanyny geçmegi. Şoň üçin näme ýa-ni kanka dostum bilen mundan başgadan bir näçe halefa arpbarjylarymyz bar, Nemet halefamyz bar. Mundan başgadan bir näçe bazarlarymyz edýär. Şu toýu bir şowhundan çagylanyny geçirmek üçin biz toýu sähäl başga sarak alyp barmagy maksat edinýäs. İlkinjilen hataryna klassdaşlary diňledik. Seyit Muradyň klassdaşlary sebäbi klassdaş diýilen zat insanyň bir ýakyn adam tapýar. Saglykdan ilkinji gazanylýan dost elbetde bu klassdaş bolup durýar. Şoň üçin Seyit Muradyň mehriban klassdaşlaryna hemde bilim beren mugallimleriň ilkinjiden hataryna söz berelik. Klassdaşlar, Seyit Muradyň mehriban klassdaşlary hemde bilim beren mugallimler hormat bilen aramda çağırýar. Toýuň hasam bir gyzyklanly şowguny geçmeni goşupdyňyz, goşup toýumyň ilkinji aýdymlaryna tantal çıkarsanız hem Mehmet Cemlesi ve näme mehriban toýuň ilkinji pursatlaryny hasam bir gyzykly şowgundy täsiri başlar. Sebäbi Seyit Murad bilen Aýsuluň ömür sahypalaryna altyn harflaryň ýazyljak. Şolaryň ömürlerini, durmuşlaryny hiç gaçan gaýtaranmazak durmuş toýlary bolupdyr. Şoň üçin şu dawarary pursatlary her ýemez ödeminiň munasip goşantymyz goşaly. Seyit Muradyň mehriban klassdaşlary elbetde odan ardylar seziň bilen. Başlyna. Dostum batly bol, goşlaryň bilen goşarym. Seyit Murad dostum batly bol. Seyit Murad dostum batly bol. Klassdaş batly bol. Klassdaş peýtek batly. Seyit Murad Aýsul batly bolun. Allah'tan gelenin aýagy düşsün ýaňy gelse. Asraga hyzmat öýürdüm. Gelmet käbir sebäp bir ora geldim Murad dostum adynam gutlaýan. Batly bolun. Al dost batly bol. Seyit Murad dostum Aýsul bilen bir ömür batly bol. Allah jan glory ýüzüň solmasyn. Asragamy ýaňy geçme hyzmat öýürsin. Ne ştaýda oğullar neme diýädi? Seyit Murad. Ya dur. Seyit Murad. Gorko. Aleykümselam. Aleykümselam. Ya. Klassdaşlar bolan yok diye Seyit Murad. Seyit Murad. Talabalayetler diýerler bular. Aytadan täzeden aytalamak. Seyit Murad gorko. Karıştı klassdaşlar gitjek gelýär derdim.
Täzeden qaytalama. Seyit Murat bagtly boldy. Seyit Murat gelin bilen bagtly bol Allah'tan asrama ýangly elçime gelin hyzmat buyursun iň bagtly ýaşlaryň biri bolun. Aradywyň şeýledek toýuňa gelibilmäň alan beýleki gyýlaryň oglalaryň adyndan gutlayan bagtly. Halatdaş bagtly. Seyit Murat Resber. Seyit Murat bagtly bol. Bir ömür bagtly ýaşa. Arzular hasıl bolsun. Merhaban oğullarınıza, klastaş yoldaşlarından arzular dinledik. Ine merhaban muğullimler. Klastaşlar birisi fırsat qarasmaňyz haşa diýäseden, bilim-berem muğullimleriňiz we aramyzda hemmämiziň muğullimlary hormatymyz sarpamyz bilen, elbetde hemmäňizden beletmeň oşoň üçin dowam eden hormatly muğullimler bilen. İnsanyň dünýäde örňäli bäri ýaşaýyşyň başynda bardyr muğullim. Alam ýüze çykyp aç döräli, bilime çaýla nurdur muğullim. Sinadan geçmede berilmedi fata, bu kote saatlarda bolmazmış hata. Muğullima diýerler, ol ılım ata. Şol bakamı nasip, ýazdyr muğullim. Hemmämide ma'lum bolşy, ýaly şuň aşyr dogonmyz hemde ýaňyl doktormyzyň oglunyň bag toýuny toýlap otyr. Ilkinji başlangyç synyp okuwçym Seyit Murat geliniň aýtyly bilen ömür boýy agdy bir durmuşda ýaşamaňyzy Allah sizi hiç wagt büdüretmesin. Arzuňyz hasyl bolsun. Şuleýe gelenmizde diňe toý diýip geleli. Oğlum Seyit Murat çıkan bagtly bol. Hyzmaty berdin, aşyraga hyzmaty berdin. Sağ olun, benim şu şatlykly fursatdan peýdalanyp Seytek doganym birinji sınıfda okudan okuwçym Aýsylu bagtly bolun. Iň bagtly maşgallaryň biri bolun. Geljekde size jan saglyk, uzak ömür, agdy bir çylyk maşgalada arzu edýän ogluňyz gyýdyňyz köp bolsun. Aşyr ýaňyl toýuňy toýulaşsyn, geliniňiziň aýagy düşüp hyzmaty buyursun. Togadymyz bar. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Bagtly bolun, bagtly ýaşaň. Bagtly bolun. Seyit Murat yegenim bagtly bolun. Bir ömür. Ejekemniň oýunyna uly bayram, uly toý. Geliniň aýagy düşsün. Tam toýdy gatnaşaly. Bagtly bolun bir ömür. İşgallanyň adyndan gutlaýan togadymyz bar. Hormatly muğullimlerimiz we merhaban klassdaşlarymyza hoşallyk bildirýäs. Ýadygaryň toý sowatlary bar ýaşlarymyza. Oşurýans ogadan hazır bilen. Merhaban klassdaş yoldaşlarından towgatar diýe gaşalýar. Şartyk şowgum leşelede ýadygarly toý suratlary. Pena foto surusyklar sizin hyzmatyňyzda. Sağ ol sağdan minnettar. Indi hormatly mehmanlar, gudoluk möňüllük diýerler. Edel toýmyzyň şu odan purdatonda agdyr maşgalaň täze garyndaşlar ýagny aşyr agymyzyň merhaban ýaňyl gelenjemeden gudolaryndan arzuwlar. Elbetde Aýsylu geliniň ýeňisiniň ýol başçylygyna arzuwlaryny beýan etjek gudo tarapdan gelen mehmanlarymyz gudoluk möňüllük diýerler. Klassdaşlara hormatly muğullimlerimize minnetdarlyk bildirýäs. Muğullimler kesimizden kemal tapan klassdaşlar muğullimler bolup bir Seyit Murat'ın Aýsylyň durmuş soýundan ýadygar suratlar ösüri sebäbi suratçy jigitlerimiň şeýle bir ajaýyp şygary bar. Ýyllar geçip ýylysynyň ältdener, geçen günler suratlarda ýatlanar diýär. Aradan en şeýler geçenden soňam şu bagtly fursatları ýaşlyk ýyllarymyzda bir ýatlaýmyz gelende ýadygar suratlar gerek boljak. Şoň üçin öz kesipkarynyň ustady professional fotograf ýegdemel. Mekan dostumyň hut özü surata düşürýär toýmyzda. Dowam edýäs. Hoş gördük, hoş geldiňiz, safa geldiňiz. Döwleti döwraly, bagtly bagtyar gafa geldiňiz. Tutamly toýlaryňyz gutun berek bolsun, guda gatnaşaňyzam uzagyndan bolsun, janyňyz sag bolsun. Hoş gördük. Sağ olun.
Benim şu şartlı fırsatın şayat olup oturan barladım. Ayfluğun, şuun ki tutyan, baktoyun, tüys yürekten kutlayan, Allah'can koşulanı bilen koşa garrasın, maşgalada ağdı virçilik olun, elmide ama öýüňize toýdyk gelelik. Sağ olun. Baldydım Aysulu, bakty ol. Gelen ýerine aýagyň düşsün, soğutma. Aşrağı yaňylajak toýuňyz gutly bolsun. Şuna maşlap geýýümiz boljak Seyit Murat. Dogonum Aytyly bilen bir ömür bagtly ýaşaň. Aytyly dogonum gelen öýüňe aýagyň düşsün. Ejeňe dadyňa näýil hyzmat eden bolsaň, şolay ýerde şolar ýaly hyzmatyň öýersin, soğudum. Jigimcan bagtly bolun, goşulanyň bilen goşa garra. Mydama güler ýüzüň solmasyn. Gelen ýeriňe gowy eneňe taňa hyzmat etişiň ýaly. Gowy hyzmat et. Göreldel gelen bir bol. Sağ ol. Aytyly baldygyň bagtly bol. Aytyly bagtly bol. Gelen öýüňe aýagyň düşsün. Aytyly bagtly bol. Berekallah köfte bolun. Ne soğutar goşurlar, garşalýar, sadan eýter, muzykant eklermedi. Odalarymyzdan döwre wagt ýadygerlik toy soğutlary. Etmirasan kabul edin. Kazanan Pavol. Odalar köp sağ bolun, arduňyz hasy bolsun. Allah'jan bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýas. Seyit Murat bilen Aýsuluň gurýan täze maskalasynyň benyady berip bolsun. Elmadama şu maskalada toýlar toýulasyn. Indi hormatly adamlar, toýmada ülkençe pursatlar dowam edýär. Soňky näme bir näse taryhy pursatlar bar. Toýuň basynda bolýar esasy pursatlar. Soňky näme men şu azap pursatda kakam ne Seyit Murat bilen Aýsuluň pek söýgüsiniň ýeketek nikahy hemişelik şaýatlar bolsak, nikahyna şaýatnaman goşurmak üçin Derýanyk geňeçliginiň arçylygynyň adyndan toýumyny gutlamak üçin amat gelenje sizi hormat bilen toy sahnamyny çağırmakçy. Hemde nikah döküni goşurjak dogan adam çağıraýan şu pursatda mümkin boldy. Toy guramasyny teklip edýäs. Elbetme. Ne hormatly mehmanlar ýaşlarymyzdan nikah hakyna şahadatnama awat gelenjeme hemde Tetfiraşany mehman jigleri, ýalňyş bolsam jigleri ýa yegelleri bolmaly. Ýaşlaryň söýgüsiniň şaýada nikah edikleriniň goşurar. Şoň üçin awat gelenji geňeçligiň arçylygynyň bir ynamdar wekili höküminde awat gelenji hemde jigleri yegelleri bolmaly nikah edikleriniň goşurýar. Geljigim. Ilki bilen awat gelenjändiňden soňra jigimede aýratyndyňlar. Awat gelenji hoş gördük, hoş geldiňiz. Ondan sonra ay gözel jigitinden ardular. Sağ olun. Hormatly mehmanlar, ene şu gün Derýal geňeçligine hormatlanýan, hilanýan maşgalalaryň biri bolan Aşyrjan bilen Ýaňyljan Mukaddes ojagyny bularyň edilap, töýgülap, mähir berip ýetişdiren perdendi Seyit Muratjanyň bag toýuny toýlap otyr. Menem pursatdan peýdalanyp Ýaňyljan toýlaň kutly bolsun, Aşyrjan hemişe galyňyzda toý bolsun, çağa çyklaň agdy birçiligini bersin, hyzmaty bersin. Indi bolsa 2 ýaş juwan döwlet tarapyndan resmileşdirip birleşdirýän nikah hakyna şahadatnamany goşulmagy ruhsat edin. Seyit Muratjan, Aýsylujan bagtly bolun. Hemişe bagtly agdy bir bolup ýaşaň. Perlentliňiz köp bolsun. Ejeňize dädiňize hyzmatyňyzy bersin. Sağ olun, bagtly olun. Berekallah, köp sağ olun. Ne ay gözel doganmazdan amardawlar dinläliň mehman jigitiniň ardawlary. Aşdyny. Seyit Muratjan azıcık ortadan tüýsen haýyş edýär. Gelin sahnamyza gelin. Merhabanlar bir ýel sarpalyň, sapakçalaryň edýärler. Soğukun ýel sarpýar. Sağdan eýtleri. Nikah hakyna şahadatnama şeýlede ýaşlarymyzyň söýgüsiniň şaýady nikah ýerikleri goşurýar. Owadan söýgü saadanyň bagyt mukamynyň astynda. Owadan ýaşlarymyda nikahyna şahadatnama hemde nikah edikleri goşurýar. Bagtly bolun.
Bagtly yaşaň toýuňyzy gutly bolsun. Herkesten görýär degen ýa tüweleme bir obadan fursatlar. Nikah doktor goşulyan ýaşarmada. Şeýlede nikah hakynda şahadat tama. Bagy toýunyň obadan fursatlary. Berekalla köpläk bolun, sağdan ektertäk bolun. Ene ýaşarmady bagyt köşküne geçirýär, şu ýerde ýene de bir arzuwlaryny beýan etjegen sallarymyz bar. Şu mehriwalarymyzyň arzuwlaryny diňleýäliň, ondan soňra tans edýäs. Edi adamlar belşimiz ýaly aşramydan Seyit Murat dostumyzdan bir ýylyň adamy. Soňodyň ýigitleri da Seyit Murat dostumyzy könürgönçe tanamaýan ýok bolsa gerek. Ýok, baram bolsa az bolsa gerek mehriwan. Soň üçin şunu kugün şu aşramydy aýratynymyň merdan tamada dostumyzy Seyit Murat dostumyzy gözüň hormatlap, syýdaglap, etrafymyzda welaýetymyzda tanalýan bir näçe başy sanlarymyz geldi toýmada dep toýma başyndan bäri bir näçe gedek nagtadak. Ýene bir edek nagtaýan hemde şolary halepalarymyzy ähli toýumyna gatnaşan başy sanlarymyz, video aparatorlarymyz, surat jigitlerimizi aramyda toý gutlamaga çağırýar mümkin bolsa Seyit Muradyň kärdeşleri höküminde, Merdanyň kärdeş dostlary höküminde, Örewan halefamynyň şagirdleri höküminde aramyda gelip toýumyny gutlamagy haýyş edýär. Ene hormatly mehmanlar şu ýerde bagy toýun toýlaýan ýigitimiz Seyit Muratçanyň mehriwan agasy, biziň dostumyz, gardaşymyz, kärdeşimiz, alpazjy ýigitimiz, tamada ýigitimiz Merdanjan. Garawatyr diýýär biz. Gönürgünçde Garawatyr. Merdanyň hormatyna, Merdanyň şanyna şu ýerde medeniýet sonuga tasarruf goýan ýigitlerimiz, bagyşlarymyz, alpazjy ýigitlerimiz, video operator, umman hormat bilen. Diýdiler dünýede nämedir gytzat? Üç gedek diýdiler ussat. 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 Döwran harefamyz. Aşıraga gelece toýlar gutly bolsun. Ýalňyz perdenden ana ogluňyz Seyit Muradyň durmuş toýy. Seyit Muratçan bagtly bol. Saýlan töwre ýaryň bilen bir ömür bagtly ýaşaň, owadan dünýäde owadan ýaşaň. Allah jan indikel şuguller ogul gyz toýuna gelmek nesip etsin. Bagtly bolun. Merdan Ahmedow saňarýasy aramyny Merdanjan. Gelen halepalan var, ýegin destek var. Gelmiş şeşerden gidiyor. Sağ ol Merdan. Toylaryň bolsun. Ýaşar bagtly bolsun. Elmi zaman toýdyk geleli. Hemmeňize şunal toylar müýesser etsin. Örewaý halefamdan saňarýasy aramyny. Örewaýa. Öňkü ýaşlygyň bir aýtda ışık başa uranna aç girebilir. Göçmejek bolsaň. Yanlışdır ama. Bagyt näme diýseňiz? Mandyr etmäň adamlar, malyň bolsa köpelerimiz, garasyndan gädeller, gaşyň dağlar şagallan, tilki gurtdan bir hili. Sonýal bolmagay en zaman toýdyk geleli, ýaşar wagt bolsun, toýdyk geleli. Sağ ol halefa. Halefa sağ ol Merdanjan. Ýene bir gadak arana saýar. Örewaý halefamyň aramyzda Merdan. Aşramyda aramyzda aşra toýlar gutly bäre kon. Kuwat bekçer gutlaýa toýmady. Halefalaryň repertuaryndan ýöreýän ýigitimiz, türkmen halk aýdymlarynyň ustady Kuwatçan. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Toýlar gutly bolsun aşra halefam. Toýun gutly bolsun, bagtly bol goşa garra. Lajan indi kil şol ogul gyz toýuňyza gedeli. Kuwatçan köp sağ ol. Ahmed Ahmed gutlaýa toýmady. Ahmed Ahmed. Şah Muhammed. Gelin yeke gelin. Arzuwlary beýan edeliň. Tans edýäs her ýene de sanjy minuturdan. Seytekcan, bagtly boldyňyz, geliniň aýagy düşsün, hyzmaty bersin. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Seyit Muratçan
Bağıtlı ol. Koşulanın koşa gara. Aşıra. Bağıtlı olsun. Mails video var. Safari video stüdyosundan. Seytek dost, bağıtlı ol. Allah'ın oyuna toyduk gelir. Bağıtlı ol. Seytek ağam bağıtlı ol. Koşa gara koşulanın ulay. Kapına toyduk gelir. Zanın sağ olsun. İnniki de sulori alvat. Oğul toyuna kıyız toyuna oturmak neysi versin Allah'ın. Koş oğlun ayar kıyızın olsun. Bağıtlı ol Allah'ın. Seyit Murat dostum, bağıtlı ol. Elmedama görcüklüğün oğul olsun. Şu aramızda toydan çıkman gel gaysın. Gelin bilen bağıtlı ol koşa garra. Aşrağı elmedama evine toy olsun. Doğamlı olsun toyun iyiydi. Köp sağ ol. Sağ ol, köp sağ ol. Sağ ol bağışı. Hormatly mehmanlar şördüň ýigitlerimiz. Ardu beýan etdirne şördi. Selwa, selwini meňe tanaýaňyz bilýäňiz. Selýäňiz selwi dogan gel. Ey kölek gydymyz, ey kölek bagşymyz. Muň arkasyndan senem. Aşraga toylarymyz gutly bolsun, gapyňyzda elmedama toy dip geleli. Seyit Murat Aýsulu sizden bagtly bolun, bir ömür bagtly ýaşaň. Ogul gyýdyňyz köp bolsun. Seyit Murat dost bağıtlı ol. Seyit Murat, öýlenýäň ha? Ha? Şeýtdiň dämi diýdi? Şeýdýäň ha? Garaşdy. Böyle. Wefa videoda var şuň toýmady, wefa video. Seytek dostum bağıtlı ol. Elmedama oyuna toyduk geleyle. Wepa mı? Meýilsan sag bol. Kesimiňden kemal tap meýilsan. Bu kesim var bilýän ha. Seytek, radnoy bağıtlı ol. Oyuna toyduk geleyle. Ne? Metal ýapamyz bardy kakam. Metal ýapamyz aýratyn bir söz bereli. Yo, aýratyn soňundan, aýratyn. Safari studio. Aşağı toyla kutlu olsun. Gelengenin ayağı düşsün. Seytek dost bağıtlı ol. Seytek. Ya. Akşam ol. Safaryň goşgusy bar toýuň şany, ýatdan goşgusy bar 3-4. Onu adyanı koşturun özüne. Eline sünköde mana. Görüň alıverenem. Hemişek toylarda kıyal. Bağıtlı ol. Ihlas video, ihlas. Ihlas dostumuz. İslam dostumuz. Seyit Murat, kardeş bağıtlı ol. Hudaýym şundan kirler, bärak toylarına gelmek nesip etsin. Aşağı hizmet edersin. Ne hormatly mehmanlar şurda Seyit Murat'ın halifasy şatlyk videodan ardy bolsa niye? Ne ýigitler ýaklygyny gürlän bolsak şatlyk bilen Wefa gürledi. Şat gel. Halifasynyň ilkinji halifasy. Seyit Murat, şägerdim bağıtlı ol. Koşar. Aşraga gelengenin ayağı düşsün. Gelmeden kapyň toy bolsun. Toydam bolsun. Seytek dost bağıtlı ol. Aşraga hizmet versin. Seyit Murat şan bağıtlı ol dost. Öýüň ölmeden toy dik geleli. Alan gelin hizmet buyursun. Aşraga hizmet buyurun, aşraga gelejem bilen. Hizmet buyur. Seyit Murat şan, kollektiw adına bir sowat da sana. Aýdaýmy? Aýtmaýmy ýerde görleşýäsmi? Gorko! Bola gorkym, muny atdyňmy? Gorko! Taňza bolun. Gullukdaşan bar aramyzda, onam diňler sady metal ýapamyz bolsa. Döwlet geldi Ahmedow. Meşhur Aýdym Şeýdemez. Aşra toylar gutly bolsun, gelengeniň ayagy düşsün, hyzmaty bersin. Seyit Murat'a, zaň sag bolsun am. Bagtly bol. Seyit Murat, ulutaş bagtly bol. Koşagyňdan koşagar ramna. Toydy gatnaşy. Ne? Metin bırak. Ağam bırak. Gel. Hayt. Tekim koşun hayt. Hasamy ýok mustoklaryň şägerdiň. Ady etmeli halifa, seniň kimin ägerdiň? Şu ýyl halkyň toy bayrama çağırdyň. O saatlikda tylla täsir diýikdir sen, metdi diýikdir. Metal ýapam.
Berekatan şäherçan janyňa sag bolsun, ýigitlerime Seyit Muratçan bagtly bol. Atar ulan ilmidama bagtly ýaşaman ardy edýär. Indi şu golda odan burdatlarda hemmeler ardy etdiler. Şu ardylar teň taçaňa diňden inim janyň sag bolsun. Toylar diňe toy bolsun. Şuňa toyla hemmeni diýetdim janyň sag bolsun şähertlemen. Aydylyn ardylyk hatyr bolsun ýaşamany bagtly ilmidama bagtyar boldun. Ardylar hasıl bolsun. Hormatly mehmanlar näme? Arzuları dinledik. Yine bir suratı şäýlik ýadygerlik toy suratlary. Sow oturmadan goşar ýa. Tuğlama. Bazı sağlamlarımıza minnettarlyk bildirýär. Sağ olun. Berekella janyna sag bolsun. Taýdan ýigitlerimize şu ses aparatorlarymyz aýraty minnetdarlyk bildirýär. Toýlama aparatorlarymyz öz kesipkäriniň ustatlary toýumyň başyndan belli boldy. Minnetdarlyk bildirýär. Edýärler sördüne basy sanandylar sonuň diýişkälerimiz uly bölege geldiler toýmada. Şuny gelip bilmedikleri bar sördüne könürgönse tanalýan bir bagşymyz bar. Döwlet golsagan sen mäňe bilýänsiň toý jemaaty. Döwlet bagşymydam ýürüýte şoňa toýmada gutlaw hatlaryny gutlaw SMS-lerini uradypdyr kakam. Döwletiň adyndan Seyit Muratçan, Seytek. Döwlet golsagan adam mäkärli gutlawlar bolsun soýuň şan. Asyraga. Seniň üçin hem dowam edýäs. Indi hormatly mehmanlar ardylary dinledik. Indi bir selam tansa däliň jiglerimizden haýyş edýär şurda dawramyda gatnaşan ähli mehmanlarymyzy. Hemne bagyt toýunyň sebäpkärleri, baş gahrmanlary Seyit Murat gidimede Aýsoluw gelinimizden. Eger mümkin bolsa tans meýdan şamyda toy sahnamyda görmek isleýär ýöne tansan ýoňy içe ähliňizden ekije haýyşdymaz. Hormatly mehmanlar, sadanlarlar tuweleme operator. Tansan ýoňy içe ähliňizden ekije haýyşdymaz. Şu Seyit Murat gidimeden Aýsoluw gelinimizden bagtly geljek üçin bir şowguly ýer sarpaýalyň kyn görmeseňiz. Berekella. Halonda mehman yürüyte klansdaşlar yürüyte godalar için ayrıca enem şöyle yürüyte mehman kardeşler. Bazı sahanlarımız için. Devam eden şoğunu tansaydım sağlarım ağalar geleneceğine daide de konuş konum ovadaş ildesleri hiç kim çette durmalıdan Seyit Murat ve Ayetulvan bizim aramızda kalsınlar. Şoğunu tansaydım sağlarım devam edeceğiz. Berekella. Güneş kaka Türkistan edin ardolun hadır ol. Hemmeler tanıt çağırıyaz. Oğadan edinlerden devam edeceğiz. Berekella. Döwlet geldi Ahmedov. Siziň üçin ol edinlerden devam edýärler. Oýnan bir tellem. Hal şerde hizmi mehmanlarymyz sans meýdan şamşary. Men bir gyzy habar atdym, golumy boýnuna atdym. Bay bay görneliň gowy. Ol bermama baramady, dedim ama yaramady. Bay bay görneliň ýaman. Ol bermama baramady, dedim ama yaramady. Bay bay görneliň ýaman. Hal şerde hizmi mehmanlarymyz sans meýdan şamşary. So. Bağlarda badım besene, hadi yadıma düşene. Gözüme uyku gelmedi. Yürek kovasın dinledim, yoksudan benimledim. Bay bay gönlüm boyu. Yürek kovasın dinledim, yoksudan benimledim. Bay bay gönlüm boyu. So. Bulukları almanadır, yansılın megabadır. Bay bay gönlüm boyu. Ahır dizim dedim, yürükten söylenim duydum. Bay bay gönlüm boyu.
tüyenin duydum. Bay bay gömlenin boyu. Diğer seyip alırsam, para satsam, ben darasam. Bay bay gömlenin boyu. Geleliydem bildireli, şanıma aydım direli. Bay bay gömlenin boyu. Geleliydem bildireli, şanıma aydım direli. Bay bay gömlenin boyu. Bay bay, bay bay gömlenin boyu. Hangi o ne diye? Toz edemir bana için. Hani ileri yok orada. Sevgili sen nazar kalayım. Lablerini bu dibimde. Ağların yanında. Beni yerge vurduğunda. Rastayıcıda güzelsen, güzellerde ziyade. Senge maşina yakar, ben haliyem piyade. Aşık edin özünge. Haydi yine yüzünge. Deryalarga çöktürdüm bana. Bargazları sürdürdüm bana. Barnalar içrepten karana. Barna, barna, barna. Barna. Deryalarga çöktürdüm barna. Bargan sarı sürdürdüm barna. Barnalar içrepten karana. Son, shake your body, high. Biri killa. Fingirgen, yanıp aylandım külgen. Sevgimizle bir pülgen. Arzan kılıp sattın mı? Gözlerdeki yaştayın, yüreğimi taştayın. Deryalarga attım mı? Paraydı sen maktarıp, menge eşik yaptın mı? Ben yamandan keçipsen. Yakşısını taptın mı? Aşkını tutarmayın, bacak uzak tutarmayın. Bıçağıga attım. Ellerimiz yok orada. Barna. Deryalarga çöktürdüm barna. Borgan sarı süydürdüm barna. Barnalar içreten karana. Barna, barna, barna. Barna. Deryalarga çöktürdüm barna. Borgan sarı süydürdüm barna. Barnalar içrepten karana. Barna, barna, barna. Hoşer dittim açtım. Hani ileri yok orada. Ben sen hallediyim. Sen bolaydın Jasmine'im. Arzuğuma yetirin. Uçan halım maşinam. Sen yanımda yönesan uçurmaya hazina. Ben Jasmine'im oldum deyip kenar zulayan. Ay canım erteki Jasmine'im ben Selcan. Yalnızdım özden kaldım. Son git. Hani. Giyeceğim canım ay. Sen ben biz mi nasip Aydalan erteki Jasmine'im ben Selcan. Yalnızdım özden kaldım. İleri yok orada. Ellerimiz yok orada.
Nainu walati Nainu walati Nainu walati خان توی میکنی داری و خوردو زون که سگماله خانی خانه ileri yok orada. Khane kızları ileri yok orada. Son ki şegmale Digin asam Karamele yakacağım Eller bizi kurdu Son ki şegmale Khane elleri yok orada. Elleri yok orada. Berekalla gota oğlum. Tanrımız birazdan devam ediyor. Yaşarımızın şanına yine de ardı olur, toy kutlu olur. Hormatly adamlar, tans entek köp devam et, köp bolar toyun devamında entek bağışymyzam köp, aydymlarymyz ondan köp. Şolama ýöne şerde toy goramaşlarymyzy teklip edýär merhabanlar. Şu insan sagran goramak ýaly mukaddes kesip käriň eýeleri bar.
Yaňy gelenjemeden yaňy Lukmanyň kärdeşleri. Mümkin bolsa Lukman doganlarymyz diňläli. Lukman bolup sırkow halyn sorasaň dert ýeňlemez derman sözüň bolmasa diýe. Lukman ýüreginde bersen ardylygyňyz bilen yaňy gelenjen kärdeşleri aramda çağırýas. Ses operatorlarymyza döwlet samir gaty minnetdarlar biz. Şähersiz hoş haramyzy bildirýäs. Tolama. Janyň sag bolsun. Hemde hormatly mehmanlar, aşırağımızın kılaqdaşları var eken, mehman dostları var eken. Aşırağımızın ýagny hormat olýan kıwlan kılaqdaşları dostları hemde mehman enäniň, ýagny ýaňyl gelenjemizden kärdeşleri, boýdaşları, lukmanlarymyz egnine akalat, elleriň ýeňil, halkyň alkyşyny alýan Lukman sen, mulayim mehirli tüýjüsi bilen ýylyň alkyşyny alýan Lukman sen. Han yaňy gelenjen kärdeşleri. Galbertede asyramydan klassdaşlary söýdi hormatly agalarymyz. Ol hormatly. Neme Şanur bagşymady. Özüň burada Lukman agalarymyz, Lukman doganlarymyzdan biziň aramyzda agalar hoş gördük başyna. Aşa dostum, yana kurtuz, toyluk oňmadyny, daýan toylumda toýuluşsyny, ýaşlar bagtly bolun, etmek bagtly bolun, gelin düşsün, toýuluşsyn. Bu medam gülüňek geden. Aşyr ýaňy, toýlukda bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Yaşlamaz batlı olsun. Hemen de şular yal toylar nesip etsin. Toydum oldular. Fitnat ýegen aýdylyp, olen batly aşa. Koşup çyryyor. Ýene toýlaryňa oturally. Fitnat ýegen batly bolan, bazan görjäň bolup bolsun. Aşramyň kılaqdaşlary bolmaly, hormatly. Aşramyň kılaqdaşlary. Hem yegenim hem kardeşim yaňyl. Geýüýimiz aşyr, toýlarymyz oňmasyn. Allahjan Seyit Murat bilen aýtyly bir ömre bagtly ýaşaşdylar. Gapyňyzyň elenine diňe toý dikkeleli. Toýly güllerde tatasaly. Bagtly bolun. Yaňyl kardeşim daim alan gelin ayağı düştün. Aşyr bilen şoň bagtyny çolup göretirmek nesip etdi daim. Gapyňyň hemişe toý dikkeleli. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar, gudalar. Ene bugün bilişimiz ýaly aşyr kılaqdaşymyzyň öndürüp ötürüp ýetişdiren perdendi durmuş. Gelin alma bagy toýuny toýlawaty. Bagty açyk bolsun. Pes güni üçin ýaly bolsun. Kılaqdaşlarymyzdan ne gurlandan sowady we onuň gowşurar. Sağ olun. Naşun kılaqdaşlarymyz asyr hemen ýaňyl Hemen okuwçym bolan Seyit Murat aýtyly. Seyit Murat jan toýuň gutly bolsun. Şu günden başlap inniki şular asyr klasasyň öýüne diňe oğul toýuna oturmak, goça-goça oğul toýlaryna oturmak nesip etdi. Kiçirak sowdymda gowşurmaly. Sağ klasas. Gelin ayağa düşdün. Hyzmaty berdim. Nikirni dip bolar toýduk geldi. Sağ ol. Asyr ýaňyl klasas, toýlaryňyz gutly bolsun. Geliniňiz öýüňize bagat getirsin. Inniki ýyl agtyk toýlaryňyza geleli. Bagatly ýaşatyrlar. Ýaşlar bagatly bolsun. İlki bilene hemmeňize salam aleykum diýerim belýär. Allah'tan utaşan asyr klasas toýuň gutly bolsun. Bidam gapyny toýdyk geleli. Ýokardan uçup barýan toýnak Turnur Allah'tan bagatly çağırlar. Ne diyip bol innekil şuurlar pezen toylarına gelelim. Çepi. Ayıklar. Sağ olun. Ne? Otur. Eliýeň Lukman doganlarymyzda ýa-däri soratlary düşýärler, ýa-däri sowgat goşurdylar. Ýaňy gelenjen kardeşlerime minnetdarlyk bildirýär. Indi bolsa aşyramyzyň egindeşleri mehman klassdaşlary bilen owadan fursatlarymyz, owadan saýdan aslında dowam edýäs. Saýdan ýetleri owadan toy saýlary.
Soğutur qoşulýar ýadygerlik toy suratları. Berekallah gül sağ olun. Sağ olun. Köp sağ ol sağdan minnettar. Ellerine güldür bitsin. Canın sağ olsun. Mehribanlar. Seyit Murad'ın toyunu bizemin elimizden gelene zimine hizmatta tuğulama toyun geçmenin, oğu geçmenin taraftarı. Yönü kankam Ayrat Emir begandirdi men Quvant Dorun Seyit Murad bilen Aytolubun toyunu TV'ye atam açıldı da. Güneş çıkıp TV'ye atam özüň bir soğuk serpayına açıldı toyun şahına. Tuğulama ilmi dama durmuşun ol yad günleri ýaly akamly bolsun mehriban ýaşlar. Bugün kış günlerinin ilkinci kışın başlangıç günlerine qaramazdan ýadyň howaty şugun. Durmuşyň hem şular ýaly bolsun, görjeklerini ilmi dama gowulyp bolsun. Çağırın sağ olsun, bagty bolun, bagtyar bolun. Hurmatly mehmanlaryny aşramadan, ýaňyl gelýärden kärdeşlerinden, kylapdaşlarynyň arduwlardan edikne şerde bir goňuşlardan arduwlardan näliň, onu soňra tansy edýäliň. Mehriban daýlar, daýdalar, ýegeller, çykallar bilelikde sahnamyza çagyrýar. Goňuşlar toyun başyndan te ahyryna çenli bolýan adamlar. Soň üçin kakam goňuşlar arkaýyn diňläp bermeli, toýbadan ahyrragyny diňlemäge de mümkinçilik bar goňuşlar. Soň üçin ilki bile şu daýdalar, ýegenler, çykanlar anas öýkölerak bolýar. Soň üçin ilkinciden hatarynda söz berele daýdalarna ýegenlerdir, çykanlarna aramyda çaýrat gelenmek mehribanlar. Öýkölemelden hormatly mehriban daýlar, daýdalar, ededi ýegenleri, hormatly çykanlar, şoltany garyndaşlarym bolmaly. Sahnamyza çagyrýar. Sende görýän enelerin ýyllaryn, gudratlary haýrandyr bu gözlerim. Tarypyňa ýetermi käsözlerim. Bagtyňa, tagtyňa guwanýan mehriban ýegenim näýipnha toýmada bede görýän ähli daýlar, daýdalar, ýegenler, şoltany mehriban çykallary. Bir owadan arduwlar beýan edeliň ha bugün ýürüýti. Toýesin kollektivi, pena video toy studion kollektivi, şeýlede maksat video, ýagny meýlisin kollektivi var, man operatorlar şahatlygyň kollektivi var, operatorlar Wöpaň ýigitlerim var, wöpaň özüm aramyzda. Arduwlardyň näliň? Daýdalar, ýegenler, çykanlar gelen garaşýat. Gelin mehriban. Edizler şu atlarymyz agdalýan şu ýetişdigimizden çaltyras geljek bolar ha, sebäbi toyun bir her bir minut, her bir sekunda gymmatly da toyu berilen wagtyň uly bölegini aýdym saz bilen geçirsek, tans bilen geçirsek biziň üstünligimiz. Şoň üçin wagtymyz taşyatly dowam edelik, gutdolar bile dowam edýäs başyna diňleýäs. Oğlum, aşırtayı gelmeseydi dayanı düştü. Doğanım kalk koşum, iyidin ardından kutlayan tatlı olun. Daydayla baksın. Köp sağ olun, arduwňyz hatır bolsun. Dowam edýäs, elleri sowgatly. Yürekleri pek arduwly bir näçe daýdalar entek bar. Dowam bar gutdolarmyň. Ýary sowgatlar mar jiglerimizden därsäler. Ýary sowgatlar mar eken daýlar, daýdalar, ýegenler, çykallar hemne garyndaşlary. Gelsigin. Kapiyňyza atly bolsun, palawyňyz etli bolsun, toý tutýan aşraga toýuňyz gutly bolsun. Aylanýar, asmanda aylanýar. Begene ber mamadan ilki oğlun oýlanýar. Aktepçege su sepçek. Seytek agamyň toýuny elimi çelmekden setdik. Maşynyň ağzyny açaga, üstüne güller seçaga. On barmagyny oýnadyp, geljeňizni açaga. Akgül bizinki, kızılgül sizinki. Yaman gırman kutular, aysylu geljem bizinki. Kalamlar, kalamların içinde. Kızıl kalam ovatol, yigitlerin içinde. Seyti ağam ovatol, yaman gırma gelecek, sen ondanım ovatol. Mantı büküp bilyamın, haldo kap bilyamın. Seyti ağamı digaysın, nem olacağını bilyamın, batlı ol seyti ağa. Berekallah jigim, berekallah. Berekallah. Adın kim? Adın tırnaçıklar kim bayıdı? Berekallah.
Yarışda oturuyor. Kakam toyda aytsaň boljak, ana gogoş kılar eken. Minnettar bolum. Ine yarışda oturuyor. Tekrar mehman dostları, hani gitler. Yarışda oturuyor. Yigitler gaýdar taýinmalyň ýarys togotlary bar. Jigitlerimiz kim çarasyn kim çakkan bir synak görmekçi. Yigitler berekella, gaýdar garysmalyň. Hani kim çalasın? Yigitin mehman dostları. Aymrat Ijen. Berekella yigitler. Tuğulama. Sağdan sağol. Berekella, sağdan sağolun. Sağdan neytler. Indi şurada gördük Terkesan, gördük. Kaka Aymrat yigitin dostlarynyň hyzmaty üçin bir şowguly sarfa elen. Yigitlerimiz çempion. Berekella. Yarış togodunna iki tarafam deňeşerdi fatawada, sekunda oýnanak da şöýerde. 1 sekunda oýnanak. Oynadymy ya? Bola yigitler, biz sizin tarafınızda. Yeňip ýaşy ahyrda ýaň bastaýan, tomastaýan, ýazy güýzde gystaýan diýe. Seýtmirasan yeňisli ýaşa. Yeňip ýaşan durmasaň da odan bolsun. Kakam şöýerden ýary sowatyr oşuldy daýdalar diňledik bir agalaryny, gelmejelerini ezekade onlaryň diňläri. Ondan toýmydyň tä tort getirýän wagtyny eçenli aýdymsaz tans dowam eder toýmyzda. Onu hormat bilen ilki merdany men sahnamyza çagyrýan. Merdan Ahmedow Alpajiýy demede kardeşimiz, gardaşymyz Merdan agazy. Ýöne Merdanyň uly agalarym köp men bilýän. Ýöne Merdan berde näçe git sen hormatyňa, sen şanyňa. Onu Öreway agadan başlaýar. Öreway aga, agalary, gelnejeler, mehman ejekleri, edijigleri, dogollary. Umuman ekl ağalar gelnejeler ezekada onlar jemlenşip bir toy gutlary. Ondan ýa-da aýdym saz bilen ýa-da tansdyran towam etmekçi bolan toýmanyň dowamy. Geleýär mehmanlar. Ağalar gelnejeler, mehman ejekler, hormat bilen jigleri, Aşirowlaryň, Ahmedowlaryň maşgalagdalary, ehli garandaşlar edileri, ul hormat bilen sahnamyza çagyrýan. Garaşdyrmalyň ediler, geleýin bir tans edäýli, jiglerimizden haýyş edýär, berdädir. Halifamyz barny, Öreway halifa biziň aramyz. Halifam öýdi. Halifa geldiňde galany halifadan. Biz arkaýyndan. Halifa Cemle bir arzuwladyň näliň bir Şah Muhammed garaşy otyr aýdym aýdaldyp. Gelin hemme gelin. Merdanzan geldi Merdanzan. Merdan gel. Başrolllarda Merdan Ahmedow. Merdan glavny rol. Ýöne bir Merdan diýip durs, öz aramyzda Garawatr diýer. Garawatr. Öreway halifa. Gaýnaga turgutdy bolsun. Janyň sag bolsun. Begeniyat buýsana tölemenga taça hormat goýup silap bir ýüregiňe ýakyn insanlar gatnaşyp otyr arzuwlary ýollanýar edişpirdat. İlkäden çağırt göne Öreway halifamyz hani. Bir arzuw diňläliň, ondan soňra tans edeliň. Şeytek ilim toyun kutlu olsun. Gelin ayak düşsün, hizmet duyursun, gelecek gelişiyorlar. Oğul toyuna, kız toyuna gelip oturmak nasip etsin hemmemize. Toydan olsun Hudayım. Halifa. Söyleme, toyunda aysın Mehmet Halifa. Şagirdi çilim bardır ha. Bol. Onu söýerde dur gitme. Assalamu alaikum. Şunki toýly günümizde gatnaşýan toýçy mehmanlarymyz. Ählijeňizi şunki döwletde ozakda, sasakda hoş gördük. Anha şunki toýly gününe Allah'ın halaň gününe, sehatly gününe inimiz Seyit Muratsan özüniň saýlan ýary bilen bak toýlap oty. Inim bakdy bol, janyň sag bolsun, görjüň gowy bolsun. Mundan biýanada şuňaly bir gowullaryň kän bolup, oglaryny ogluň bolup, gyýdyryny gyýdyň bolup, janyňam sag bolup, şu il halkyň içinde awraýyň bilen dolmagyny
Beyk Allah'ın adından arzu ediyen. Canın sağ olsun. Ay tüveleme. O halife verse dadımlık diye, Huday verse doyumluk diye. Sağ ol. Canın sağ olsun ağam. Merdanza sağ ol. Minnettar. Anha şunki devlete satsağı toygutlap filak gelip oturan mihmallarımızın ham ehlisinden ha istediyiz. Şu ovadan tans meydan çağımızın bize olsa şunki devletli oca filak gelen kadardan kardeşlerimiz var, şagirdlerimiz var, halifalarımız var ne devran zama Şanur var, Şah Muhammed var, Hemra var, ne Resul var, tuğleme aşkıvat denilen kadardan kardeşimiz Sappızam var. Tapzam bağımın privet. O şiirde bir neyse mihmalımı şagirdimiz hizmette şunki davaramızda, toymuzda, tansımızda en kovgıdıklı tans eden mihmanımıza toy iyisinin adından şunki bağ toylayan Seyit Murat'ın adından yadigarlık toy soğudu, toy serpayı var. Şunun için şu davaramızın sonuna çelli şoğullu tans edeni şu yerde kırada kontrollü ettiren yigitlerimiz var. Şuradan soruyor. Kim kovu tans eden olsa şuna toy iyisinin adından kov bayrağımız var. Şunun için ovadan tans meydan çağımızın bedeği olmalı, katnaşmalı, şoğullu getirmek size bağlı. Kim vereyim? Halledecek başlığına. Dur, halle. Ona bir vaxtlar men aydım devrimden süyügüt yaşaç oğlunu. Halipa sen yanına bir aydım geliyor düşüyor. Ne Gagarin kalkoz, hazırını zaman, ne adını da Mehmet diye ne de gitsin. Ne şurada bir Seyit Murat'ın toyunu kutlap aydım nemesin. Bir kutlu sözleri yöne hazır aydım aytmağa. Instrument anardan aldı. Yattan çıkmaz gülüp bakan gözlerin diyen aydım. Gözüne den gelmez. Göz yanası. Ay ben bilemem. Halifalar sağ olun. Köyden yattırdılar. Mehmetcan, yekizemın şu yerde Akşin yolunun birce kupyada aytıp beri. Beyk Halifa. Sağdan ne gerek değil ikimide. İkimide sağdan ne gerek değil toyda Halifa. Başlığına. İşim. Yaptı şey diyeceğim bu. Açık reverdiyen lat buluyor. Şairtler neydi Şairtler ağır. Sağ ol. Şirnahen mamoda oluyor. Aksafarun. Yanım kop koyma. Balhaydı var. Radimen bu dünyadan ömür boyu fikir edip diyecek tüzüm deyip gitsim. Vatan dolan dol hakla birin dozun yiyip gitsim. Radimen bu dünyadan halifalan toylarını Ay sağ ol Halifa. Sağ ol Mehmet Halifa. Canın sağ olsun ağam. Ömrünüz ok olsun. Kesinlikle Kemal Tap. Beyk Halifa. Akstaparv'ın yolundan aydayan Könürünç etrafımızda Daşol vilayetine dine şu Mehmet Halifa. Ben yanlışmadım değil mi? Yok. Merdancan sen indi kayıtacaklanam doğru. Yöne şördün ecekelerimiz, gelencelerimiz karası doğru verdinler Merdancan. Hayır. Yok. Biz aytıp bolonsan bular dinlemeli. Ne için bize koş çağırıyam? Bir kiman atlar gideyim ben şu yerden. Oldu. Canın sağ pul soğrama yani Merdancan. Pul soğrama. Yok da so. Men kardeşim katı kızgınç. Devamı nırkı pesta bulan. Toyun olsun. Kaçan toyu yanıldın. Gelen gelinin ayağı düştü. Kalmat buyurdun. Gelinim aykırı bağlı olun. Toyun kutlu olsun. Yanıl asıl. Gelinin ayağı düştün. Koşulanıyor koşakarın. İndiki şuurlar artık toylarına turaylı.
Asırcan doğunun toyun kutlu olsun. Gelinin ayağı düştün. Seyit Murat doğuncugun bağlı ol. Bir ömür bağlıyası. Ayağını daş basmasın. Ağır dik götüren yükün avray olsun. Avraydan kaçmağaysın. Devletin kayıtmağay. Ömrünüz uzak olsun. Perdentliğiniz köp olsun. Aysır ulan baktı oldu ondan. Mıdamı yüzün gültürsün. Şuraya zor teknikleri. Hızmatın verdim. Çırağına karrağay. Sen yok yaldın la. O zaman ne ortaya geçelim? Seyit Murat baktı ol. Koştuğun ulan koşagarı. Seyit Murat Aysır baktı olun. Seyit Murat yurcuyum bağıtlı ol, bir ömür bağıtlı yaşa. Seyit Murat Ayfulu bağıtlı ol, çıkan toylar kutlu olsun. Bağıtlı olun, şahlığın adından hem kutluyum. Seyit Murat Ayfulu ile bağıtlı ol, gelin ayağı tutsun, hizmet versin, sağ olun. Berekallah, çok sağ olun. Seyit Murat bağıtlı ol. Berekallah, çok sağ olun. Bağıtlı ol. Doğanım Seyit Murat, alan gelinin ulan bir ömür bağıtlı yaşa. Güler yüz hiç kaçan sağolmasın. Ağama geleceğime hizmet versin. Gelecelerinin hem eçeklerin adına sağladığımızı. Ağlarına. Berekallah, çok sağ olun. Doğumçuklan bağıtlı olsun, dünya kararlı ettim. Ağam Seyit Murat şunu şeyler gelimiz olacak. Aysulu bir ömür bağıtlı olun, bağıtlı yaşa. Moskva'da ağalarım adına kutlayan. Şöyle ağalarımdan var. Gel ha. Enim bağıtlı olun. Güler yüzün olmasın. Etenin bağıtlı ol, koşagarra bağıtlı ol. Berekallah, çok sağ olun. Ne böyle? Soğutur koşurayalım. Sağdan neytleri, odan sağlar. Kakam, her zaman görülecekler var. Bir dinle. Dinle gel aynı. Seyit Murat, ağam bağıtlı ol, gelin ayağı düşsün, hizmet versin. Enim bağıtlı ol. Seyit Murat, bağıtlı ol. Devamlı sağ olun, oldu mu? Soğutur koşuruya, soğutur. Sağdan neytleri, odan toy sağları. Ağalarının, gelinecelerinin, ezeke doğanlarının ayağından cihatları toy soğutlarımız koşuruya. Ayrıca odan sağlar bile berekallah. Sağ ol. Sağlanam sağ ol. Sağlanam sağ ol. Merhabalar. Ediz doğanlar. Elbette toyun devamında kutluk, arzular, adadı toylarımızın köpürenktir. Yönü son sorağım aydım sağız bolur. Qaynan maliyen kutluklar köp bolur deyip. Son soraq aydım sağız bolur, son soraq tans bolur. Hazırda meşgul adamçılarımız köp toymazlarını. Mehmet Ali Pamız var. Esası Qalbirden Kuvat Bekçeri Farmundan başqadan Yağlı Murat var, Kemra var. Bağışı köp tuğulama. Ne? Devran Ali Pamızın olmastığını hem Mehmet Toyun hizmetinden da Devran zadı. Sana sağ ol. Şördüğünde meşgul adamçılarımız. Resul Selvi Qorçan sor devam edeyim. Merhabalar hem ben orada tanıdasarız yürüytü. Asır ağamının klasdaşları, yanılgen ezebinin kardeşleri Lokman doğanlarımız için hem de yanı toyumunu kutlan. Ağalar, gelineceler için, Mehmet halifamız için, Öğrevan halifamız için, Merdan dostumuz için devam edeceğiz. Hem Mehmet Cenmezip tans edeceğiz merhabalar. Seyit Murat ve Ayetulluğun katlaşmağında gel tansan çıkalı hem mezemde ağzı verirler. Devam edeceğiz. Hani ehli cem ihmalları tans meydan çamda çağır yani himme cemi şov kolla tans yediye. Toylarımız kutlu olsun yaşar bağlı bana.
Dağda duman olanda, sarı sümüs olanda, güzel çigenleri 15 yaşar olanda. Dağda duman olanda, sarı sümüs olanda, güzel çigenleri 15 yaşar olanda. Sen ay kız, ay şirin dilin ay.